Kerim, bugün gaýdymyz Jemile jana ingliz dilinden öýüş tapak beripdirler. Eje öýüşime kömekleşäý diýdi. Menem ingliz dilini bilenmäga. Oňa bilenmek diýmäne de çekindim. Ýöne Jemile jan, gaýdym kakan gelen soň bile kömekleşer diýdim. Şeýle mi? Eýam Jemile jan ingliz dilini öwrenip başladymy? Hawa Kerim. Onu hükmana öwredeli. Tineme her gün iş bilen başagay, işten günni akşam 10-11'de gelýän. Çağamam oňa çenni ýatyp galýada. Barınca bilen ingliz dilini sana öwredeýin diýdim. Gyzymyzyň ýanyna görelde bol. Ejesi hem akylly bolsun, hem sowatly bolsun. İngliz dilini inniden soň maňa näde öwretjek? Ýaş wagtymy öwrenmedigime puşman edýänle. Edidim. Hiç açan işlerde pişman olma. Allah'ın bir hayır işi olmaz ya. Seret, Dilkent diye programa çıkıptır. Ayda 100 manat tölegi var ve İngiliz dilini öğrenip bolýar. Hem de sertifikat alıp bolýan eken. O nähili? Men öýde oturan yerimde sowatly bolup, sertifikat alyp İngiliz dilini öwrenip bilýänmi? Hawa edidim. Dilkent her zaman her yerde biz bilen. Vay nähili gowy? Onna derrew öwreneli. My name is Jane. Okay. Edidim. Bir çay koyaysana. Yes, of course. Thank you very much.